Täzeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol, Täzeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol. Hemmejäde salam, men Altyn. Habarsız galma gepleşigimiziň ýubiley bölümine hoş geldiňiz. Bu näme diýmek? Bu diýmek 250-nji bölüm. Dostlar, habarsız galma gepleşiginiň eýýäm 250 sany bölümi çykdy. Bizi iň başyndan bugüne çenli gollap gelýän dostlarymyz, aramyzda täze gelen dostlarymyz hemmejaňyza köp sag bolsun aýtgan we Akkepleri studiýasynda 250-nji bölümüne başlaýar. Dostlar, siz köpden bäri Melhem owazy bagşaýmyz, Pälwan Halmuradowy soraýardyňyz. Inede nesip edenden Pälwan biziň ýüzüde gepleşigimize mehman bolmaly. Ve siz öz soraularyňyzy lentamyza geçip hökman ýazyň. Dostlar, onda näme? Like basan bolsaňyz, menem täzeliklere başlaýynmy? Bir de ağda ol. Klip täzeliklerine başlaýar Söhbet Jumaýew we konkursdaky ýeňiji şagirdi Sapar. Klibi senariýal hödürläpdirler. Anannym saňa. Anannym saňa başda. Bugün ýürek ýanyp dur. Sen gülüňiňde başga. Meniň gülüm sonu. Dostlar, Söhbet Jumaýewiň size bir soragy bar. Söhbet Jumaýew kim bilen duet aýdym aýtmagyny isleýäňiz? Testirlerde hökman belleň. Dostlar, size ýene bir senariýal klip hödürläýin. Zara Muhammedowa Durmuşum. Hiç zat ansat bolmady. Ýöne şu wagtam durmuşyň kynçylyklary wagtal özüni ýatladyp dur. Bu da meniň durmuşum, ýadadım adaşım, ýöne entäk barışım, her gün biler ýalmışım. Eldar Ahmedow ýitip inni izi-izine täzelik hödürleýär. Berekella, goramadım seni. Goramadım seni, armany kanly içim goramadım seni. Soramadım senim, şol günkü gidenimden goramadım bizi. Inniki täzelik Maral Durdiýewadan Yürekdeşim. Yüreğime göre yüreğim var, ikimiz meňzeş, yürekdeş. Sana çeksiz süýgüýümken, yürekdeşim. Yine bir täze klip ýaş ýigitimiz Mukam Jumaýewden Ağlama. Gellelem ağlama, ağlayan yüreğimi dağlama. Ağlama, gellelem ağlama. Dostlar, sizin dikkatinize yine bir täzelik hödürläýin Süleyman Babaýewden Zöhrejan akustik görnüşde. Zöhrejan yanım benim, ağlamaly ikimizim. Bagtyň ýitirdiňmi seni, bagtyňyzy beresen Allah. Murat Morla bilen Serdar Agaly mukaddes aýyna bagyşlap klip hödürläpdirler Remezan. Ramazan, Ramazan, Ramazan. Garasja tahir yıllan bir ay. Ramazan, Ramazan. Mekan MB yine de täzece klip hödürläpdir Şok bilen bilelikde gideli. Aya, aya gideli, bile baralli, o taylardan neme var, görünli. Geçmişi atlattım görünni, gözüne damza, yüreğime dünyalı bolun ayda ölen. Yine bir täze klip Rowşan Aman'dan Yüreğimi yaraladı. Yüreğimi yaraladı, saçlarımı ellerim hiç taramadı. Sevdim onu milyonların arasında, yüreğime yakışık paraladı. Dostlar, gelin Guga'nın geçen bölüm sorunu ilkinci bolup kim billi we täze soru näme? Gelin dinläliň. Salamu alaikum media tümü, hemmeňiziň oradalyňyz kabul bolsun. Geçen sapar berilen soragyň jogabyny ine şagdamyz bilmek başardy. Dostşan bayramy üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Inni täze soragy ünsüje dinleýär dostlar, sorag şeýle.
Alma bilen çigidin bahasy 1 manat 10 tenge. Almaň bahasy çigidin bahasyndan 1 manat köp bolsa, çigidin bahasy näçe? Kim şu soraň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazmagy başarsa, hemişeki ýaly meň adymdan 50 manat. Onda näme hemmäňize üstünlük. Empo şarjyna Pelvan Harmuradowdan akustik aýdym söýärin seni. Süýärin, süýärin, süýärin seni. Özüň meşhur etdiň welem, süýmäni meni. Dostlar, yaş aýdymçymyz Resul Sahatow täze aýdym hödürläpdir. Aşgabatyň gözelligi. Aşgabatyň gözelligi, şirin söz gara gözeli. Yüreğimiň ýesi, sensiň perperisi. Aşgabatyň gözelligi, şirin söz gara gözeli. Inni gelýär iň gowşajyklarymyzyň birine könüleri ýatlaly Anuş Murat Durdiýew sen gerek. Maňa diňe sen gerek canım, bilmezmi? Sensiz bari bir derek canım, bilmezmi? Maňa diňe sen gerek canım, bilmezmi? Sensiz bari bir derek canım, bilmezmi? Yeni bir könüleri ýatlaly Kakawelli we Toylu bu söýgi. Açtın katın, bana yollan bir sanın, o kapkatın, gama battı bu canım. Nem üçünün kalaştın, nıkalı bolsun bu sevgi, bu sevgi, bu sevgi. Bugün kim yanmalı, bu duygu, bu duygu, bu kaygı. Bugün kim yanmalı? Inni gelýär tesirleri okumaly şarjymyzda ilkinji tesir ýazyp bayrak gadynan dostumyz Ütgüş gady bilen hemejaňyzyň mukaddes orazy aýyňyz mübarek bolsun. Bu aýda ähli etýän ibadatlaryňyz kabul bolsun. Sag bolun. Bize Instagramdan bayramyňyz üçin ýazyp bilersiňiz. Indiki tesirimiz Rawşan Gurdow. Hemejaňyzyň orazy aýyňyz kabul bolsun. Sag bol altyn gowja täzelikler çykarýan we ýaýratýan işleriňizde üstünlük Karaçay-Çerkes Respublika iline salam bolsun. Size indiki gepleşiňizde höwes bilen garaşýas udaçy. Köp sag bolun. Siziň hem hemejaňyzyň orazy aýyňyz ýene bir gezek kabul bolsun. Ýene bir tesirimiz Arslan Kurbanow. Assalamu alaykum musulman doganlar. Ilki bilen ýetip gelen orazylaryňyz kabul bolsun. Altyn siziň işiňizde diň üstünlük gowy gepleşik bolupdyr. Intäm biziň bilmeýän zatlarymyz kän şoň üçin meditamy köp minnetdarlygym bildirýän. Janyňyz sag bolsun, işiňizde diňe üstünlük. Köp sag bolun. Biziň maksadymyz täzelikleri size hödürlemek, sizden hem uly gollawa garaşýas. Inni gelýär soňky tesirimize Döwran Berdiýew. Salam gowum altyn özüň ýaly gepleşigem owadan üstünlük diňe öňe söýýän seni. Dostlar, 100 000 ağza yetmegimize gaty az galy. Nesip bolsa biz 100 bolars we YouTube'un kümüş logosyny alars. Ýöne mundan hem iň esasy özüňize gowja serediň. Inniki bölümde görüşýänçä hoş, sag bolun. Mege ağzımda ýene sakçy bar da. Ýok. Salfetka beraýda. Saçmalama. Maňa bogsam goşam, goýbersem. Suasen zapista mı? Aýdyň onda siz bam, men goýbersem ogulşam, bogsam. Jubiley bölümüne. Bizi iň başyndan bu tıkırdatjak näme geçirmeli orna? Bas koyverdi o kalktı. Beş şoptur sagan, çalp bol. Ne edip ýazypdyr? Hemmejaňyza köp sag bolsun. Hemmejaňyz köp sag bolun. Indi bir edecik aýtyk ahkepler diýip geçýärse biraz üstünde durmamız. Bizim Okuyan ya yanlış yazık. Yanlış yazık, men dogry okuyan. Men türkmenli edebiyatym 3'lük atstatdy. Dostlar
Başta teyze. Anan ben hiç kime. Tüm bol oğlanlara. Men bilen aýsynmy ya. Söhmetçimay fit Altın Gulmuradowa. Hova gelişe da. Ağlama lelem ağlama. Gideli. Şok pamoym. Gelin dinläliň diýdim. Normal aýtdyma? Saçma şey ne o? En fawş şajygyna pelvan. Men biriniň aýdymyny aýtmalym da. Lan aýyrtma aýdaýyn. Yazılar da olmasa. Men aýtjak diýen. Ýa-da ondan sonra gaýdyň. Näme diýip aýtsam kama? Da söýleňiz ýa. Öçürdiňiz gerem? Sen şunu goýma men seni düşmesere. Tağam çor spiskda dursun. Вообще по жизни ýüzüňe seretmeýän. Men üçin çykan aýdym. Şu näme üçin men aýtdyrmajak bolýan? He? Görüp. Çerkes mi? Yazdan olmasa Çerkes. Karaçayevski Çerkes. Karaçayevski Çerkes. Bu näme diýipdir? Altyn özüň ýaly gepleşigem ordan üstünlük diňe öňe söýýän sen diýipdir ha. Maskara ben bunu okamayan. Näme diýin? Köp sağ olun. Utan ya.